Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, döräge Türkmenistançy. Halk bize bir däl, iki däl, inni dilegelli, bilegelli bize kän sorag berýärler. Inni şu wagt bolup beren zatlary seýdiýän bolsaňyz, esasy muny ine devlete diýär-de. Muň ine şinedin, egerde bir ýerden bir siýasat işine goşulýan adam bolsa, on bir öz düşünjesi bolmaly. Bular näme etdiler? Bular bir tavşyran ýalaga. Ene şu wagt Gazagystanyň ýanky bir nemesi var, ol millioneri Ablazov. Ene onda da var DVK. Şoň üstündäki kepterjik znaçyony çen şoňky. Näme üçin bular şu zatlara üns beren atlar? Bir ina mammakka maşenik daha aralykda ol arawatynyň suratyna goýup gördi. Näme üçin şulardanlar şeýle biperway garaýarlar, sebäbi halky äskeren atlar. 19-njy ýyl golala başlanna ilki bilen şol makka maşenik bilen Birmingham'yň ene doňudy geldi. Olara da şol goltgy berýänem esasy ýanky Mohakan Tuşka hem de agzybirliň içinde şol iki tarafa işleyen adam deyip şol çavuş lakamını alan adamına şu dördüsü esası işlep ýör. Inni bulara esasam näme şol makamaşenim Birmingham'yň ene doňuzam näme bular türkmen dili bolsa duran yeri. Gurlajagam molyalar, öwrenjagam molyalar bolin ýöne bilen atlar. Gara dilini bulara türkmen dilini bilýän adam ne bir yerden geldi. Ne ol devlete diýdi. Ondan bir lider. Ondan ýende liderin birem ýanky Birmingham'yň ene doňudy. Şol ortalarda bir gurum bardyr. Двадцать bila это сила. Sen gurnan edaran häzir şo Mavrodi da şol. Mavrodi. Siyasat aydan. Sen kezzap. Yana marrazar men sana bir zat aýdyn. Şagirt halifasından ozdurmasa kär ýeter diye. Sen halifaň çavuş bolýan bolsa ol demegelen maç eşek ýalap aňyryp daş töweregine siýdini saçradyp "Vay eşek gerek, eşegiň gerek, ýogyňra gerek." Ulurağı aňyryp ýör şol. Men edil beýle bara, muň hem kütük, hem şol derejede, hem gülkünç öýüni alyp başy, şeýle ejir, şeýle namartdyr öýdemäpdim. Egerde sen halipaň şol bolýan bolsa, onda sen kim? Sen gaptalyňdakylar kim? Ha? Men sana ozal aýtdymy? Yollaşın garga bolsa, iýmetin poh bolar diýip. Marızırry. Ama beýleki sen ýanynda bilen hemen gurlaşşak gal ol. Oňa bara boka daşatan ýaraga ol. Eğer sirep duletine minen gyrnak ýalak bir zat diýsen, ha süýkeni otyr. Oňa zat diýer ýalak däle. Bir zat diýsen uçurna ýapyşyp bara ho duýda baksa näme diýjek? Ne var ayıbın üstünden vardır. Ya da gurlanma var ay näme. Gepin maktumlatamız aydıptır aydan sözü var. Gurlanmayan ağızdan sıçıp duran göt yaşı deyip. Ha? Старик Киризов сказал, näme старик, näme maňa sen gyýdyňy berminen tiňmäme, ne gysyr çykar öýdýäňmi? Devlete diýen bolýan, lider diýen bolýan, sen o ay sen özüňe kim diýsen diýäy. Men üçin siziň baryňyz kezzap. Mavrodi, hakykyna Mavrodi siz. Ýylyna 4 gezek seretdim. Seredip dinläp goýup bolanok gellaga türkmen halkynyň ýüreginiň üstünden ayak ýalaňa çylgap geçdi diýär. Ýok. Maraton etdi.